Hawa. Ýene bir sorag şi, erkek adam balagyny topukdan ýokary goýmaly diýýärler diýipdir. Şuň hakynda açyklap berseň diýýär. Dykgat ediň musulman doganlarymyz-a. Pygamberimiziň bir sünneti bar. O-da näme? Erkek adamlaň topugy görnüp gezmeli. Zenana namaz okuyanda topugy görünse namaz dogry däl. Erkek adamlar namaz okuyanda topugy julbar bilen na jorap geýipdirseň aýby ýok, jyrmyk geýipdirseň aýby ýok. Ýa esgerçilikde putynyň bar arassa bolsa aýby ýok, ädik bar aýby ýok. Arassa bolmaly ýöne. Jähek putyny geýipdirseň aýby ýok. Şo bir namaz okajak bolsaň bir daraň diýlende ijaza bar. Ha, derýadadyrsyň bir zatlarsyň çykartýan nädirle. Erkek adam namaz okayanda tohugy görnüp durmaly, ýogsam namazy kamyl däl. Ulamala haramyň hökmünde diýenle-de bar, ýeňlidende-de bar, gaty aýdanlar-da bar. Zenana topugyň köketse namaz dogry däl, erkek adam topugyny basyrsa jurbal bilen ýa balak bilen, şoň namazy kamyl däl musulman dogry. Onsoň bu Pygamber Hudaýa öz mübarek sünneti bi. Pygamber Hudaýa öz mübarek hadysynda bar, başarsaňa diýipdir, baldyryň ortasynda goý diýipdir. Balak goş balak. Baldyryň dogry ortasynda durmaly. Ony başarmasaň, fe in ebeýte, indi etegräk diýipdir. Munda başarmasaň, fe in ebeýte, munda etegräk. Ýa-da haýsam bolsa towuk şu bolsa, şu towuk bolsa şu depejigine getirip goýaň. Şu depejigine getirip goýsaň bir munda bir agram ýok, zat ýok. Şu suratynda Pygamber Hudaýa öz mubarek bir sünnetleriniň biri. Goşun hakynda agyr-agyr hadyslar bar. Ine kem öýüme imam bolup görseňiz görersiňiz. Ma esfele minel ka'beýni minel izar. Haýsy bir balak jurbalyky towukdan etek gaçsa, fefinnâr diýipdir, otda diýipdir Hudaý saklasyn. Pygamber Hudaýdan mübarek edip. Men jerre tewbehu hoýala diýýär. Her kim öz balagyny tekepbür ýüzünden süýrese diýipdir. Allah Taala ol adama nazar rahmaty bilen bakmaz diýýär. Ýene bir hadysda şeýle, La ýekbalullah, Allah Taala ol bir erkek adamyň namazyny ki şoň topugyny basyryp goýupdyr, kabul etmeýär diýip gelipdir Hudaý saklasyn diýýär. Indi bana şijre Hudaý Tagala pygamber şuň hakynda gaty-gaty aýdan sözleri bar. Onsoň şu arada elbetde käsi gözüňe döneýinligiň bir ýol oýnamasy bar. Hadysyň üstünden mezhebi gözlemeli, muhakkyk ulamalaň fetwasyny gözlemeli. Görseň bana hem bir hadys görseň biri aýdypdyr şu hadysdan fetwa berýär. Hadysdan fetwa berýän ulamalaň sen şuny bil ki şuň aňyrsynda mezhep ýok, şol ulamalara ynam-da ýok dogrusy. Ýaňky mezhebiň gürrüňinde da. Indi şu şu gürrüň mezhebiň gürrüňi. Oşuň hakyna Elmer Şakifiň rahmetullahi aleý. Hanefi mezhebiň uly ulamalaryň biri, şuň mekruh tährimi haramyň hökmünde diýipdir. Ussat Mufti Taky Hafizahullah da ştazy bir açyklama berýär. Şon ştazy ýaňy geldi da, o-da hadise näme diýýär? Her kim balagyny tekepbür ýüzünden süýrese, odam şony etegi gaçyryp bar ahym şuny biziň tekepbürimiz ýok diýmeleri bar bilýäňmi? Ha? Şuny biziň tekepbürimiz ýok diýmesi bar. Mişkat Mişkat şerif hadis gelýär. Pygamberimiz gorkuzypdyr. Iýýäke min we minel iýýäke we isbälil izar diýipdir hawa. Gaty göwräňi çek, julbaryňy tobukdan etek tallamaklyga diýipdir. O näme diýip? We inneha minel mahile diýýär. Julbaryňy tobukdan etek tallamaklygyň özi tekepburdan diýipdir pygamberimiz. We innallaha la yuhibbul mahile. Allah da tekepbur gowy görmeýär diýýär. Onsoň şu taýdan bir adam şaýat diýdi, men tekepburum ýok diýsin. Eme pygamber şu tekepburdan diýipdir. Eger tekepburyň ýok bolsa göwün galdyr-da näme? Ha tekepbüriň ýok näme eýse sallapsyň? Gelşen ýok Kuranyň ony. Gelşen ýok wallahi ýerine gelişmeýär şu. Sallan terjem bolup barýar. Habalykda degip dur görseň, gelişmeýär erkek adama. Tebbi taýdan-da şu wagt şu sabyt bolguly tebiple diýä, şu topuň görnüp durmaklygy erkek adamyň erkekligini güýçlendirýän zat diýipdirler. Şije bir janyňa peýdaly zat şu. Pygamberimiz bize olgu bolmaly. Pygamberimiz bize görelde. Pygamberimiz bize görelde. Sahaba diýýär, sahaba Mowlana Muhammed Omar Sabaý rahmetullah kitap ýazypdyr. Hadyslardan çykarypdyr. Lekin fykyh taýdan aýdyp berýär kim kim aýdandygyny. Oň şonda diýýär-de, bir hadys getirýär, sahaba diýýär, men bir ýerden barýardym diýýär-de. Onsoň yzymdan biri balaňy çek göňe diýip diýýär. Şu yzym şeý gözläp, gözlemäkäm meň tekepbürüm ýok diýip yzym gözleýänim şo diýýär. Görsem Pygamber Hudaý salam diýip. Barýarmyşdyk. Balagy topugyna etek sallanyp duran. Barýar, ýörüp barýan bolmaly. Ozam yzymdan biri balaňy çek göňe diýende şu yzym gözläp gözlemän men tekepbirim ýok diýip gözlänim şo görsem Pygamber aleyhisselam çykdy. Pygamber aleyhisselam näme diýdi şoňa bilýäňmi? Näme diýipdir şoňa? Men saňa görelde dämi diýipdi. Men seň olgoň dämi? Men seň pygamberiň dämi? Men meger seň başyň dälmi? Men seň göreldäň dämi? Gözledim diýýär. Görsem diýýär, dogry baldyrynyň ortasyndan çykdy balak diýýär. Oşa-da Muhti Taky Hafizahullah dagy ýaňky şi hadysy açyklanda aýtýar ki, Pygamber salam aýdypdyr diýýär, ki şi balaň jurbulan etek kaçmak tekepbur diýipdir diýýär. Indi bir adam şo men tekepburym ýok diýmekliginiň diýýär, ştada diýýär manasy ýok diýýär. Ne yaparym diýýär, şo bir adam safara gitýär biz. Safara gidende 78 kilometrden erek bolsa biz näme etýäs? Namazymyzy kasr etmeli. Dört rekatdan iki rekat okymaly. Üç rekatda jaýynda, üç rekat oturyp jaýynda. Ertir namaz iki rekat sünnetde jaýynda. Indi bir näme diýip şerigat şyny suratynda safara gideňde suratyny bar ahym gysgaltmaly diýip durşam kynçylyk bar diýýär. Kynçylyk bolanlygy derekli Hudaý Tagala şony gysgaldyň diýipdir. Kasr edin diýipdir. Indi bir adam uçýan bilen mundan uçýar, ýöne kim elle näme? Şaýat öňküden-de bar ahym kuwwatlyrak bolsun, ýola ýatsyn. Hawa, barsyn hiç bir ýadaw-da bolmasyn. O näme? Ştada Muhti Taky Hafizahullah diýýär, ştada diýýär, şerigatyň özi şu saparda maşakgat bar diýipdir, maşakgatda bir basyrlyk ýatan zat, muny Allah Resul kabul edýär, şu taýdan diýýär şol safar ýadasyn tarap ýadamasyn, şoňa diýýär şo namaz kasr etmeli diýýär. Tekepbur-da bir basyrgyn zat diýýär, kimiň ýüreginde tekepbur bar, kimiň tekepburi ýok, Pygamber Huda salam diýipdir diýýär, we inneha minel mahile, şu jurwalyň etek sallanyp durmaklygy, balaň etek sallanyp durmaklygy şuňa tekepburdan diýipdir diýýär Hudaý saklasyn diýýär. Onsoň şu taýdan Pygamberimiz ha gulak asaýlyň. Pygamberimiz da şoňa meňzeş bolmany kime meňzeş boljak? Iki iş etsek bar, iki iş. Iki iş etsek halk ýürekden çykar. Biraz sakgal bir tutum goýmaly. Ne bolsa şundan bir tutum, mundan bir tutum, etekden-de bir tutum. Bir-de topuň kökezligi. Halk ýürekden çykar, halk. Şu türkmen halkyldap ýan agdyl, halk, halk, halk diýip bilýäňmi? Halyk diýmeýär, il, il diýýär, din diýmeýär. Biraz topuň kökez Hudaýyň pygamberine meňzeş boljak bol. Birde sakgalyňy ösdür, pygamberiň meňzeş boljak bol, halk ýüreginden çykar. Galan galypdyr nebsiň, şeýtanyň, eger ýeňipde bar ahym, sakgal bilen milleti aldamasaň, selle bilen milleti aldamasaň, halk ýürekden çykan adam bolýarsyň inşallah. Ondan şu taýdan pygamberiň sünneti, musulman doganlarym, muňa gaýym durmak gerek inşallah taala. Käselerde bar, namaza galdyrýarlar-da, belki etek etýärler, bu sünnet däl musulman dogan. Namaza dogry günäsi gataňrak, emma her gaýsynyň öz jaýy, näme ahym şu diý walla. Şu görmeýäňmi şu başga adamlary ýyrtyk-ýyrtyk egin-başlary geýip ýaly kafirlere meňzeş bolup. Sen pygamberiňe meňzeş boljak bolup Allaha her bir dört barmak parçadan geçmäň näme işi bar? Heýran galmaly wallahi. Allah towfyk bersin. Allah towfyk bermese bolanak ýöne. Hop.